Ma از روی سند گپ میزنیم. استناد امور دینی گفتم کدام تضاد امرایشان ندارم. ما حنفی مذهب هستیم. ما از پیش خود تحلیل و تحریم هرگز نمیتوانیم. همیشه بکوشیم که حلال را و جایز را عقیده جایز داشته باشیم و حرام را عقیده حرام. اگر ما در انعکاس صورت بگیریم حرام را حلال بدانیم از ایمان خلاص میشیم و روا را ناروا و حرام بگوییم هم از ایمان خلاص میشیم. پروردگار عالم فتنه های مختلف در لباس مسلمان پیدا شده است، میخوان دین ما مذهب ما را از بین ببره. خدای آنانی که میکوشند اگر لیاقت هدایت دارن هدایت برشان بکن، اگر استحقاق هدایت نیستن خدای به فضل و مرحمت خود هلاک و تباهشان بگردان. Bu bölek gürrüňde eşitdik. Biz-de şu Hudaýyň bendesiniň dogasyna ämin diýip aýtýas. Haýbatynda şuň aýtýan gürrüňi hemişe bolupdyr. Hemişe taryhy yslamda şi pygambaryň sakgalyny, sellesini, pygambaryň şu form bir şeriýete mutabyk bir egin-başyny geýip-de şi atdan suw-istifade eden adamlar we jamaatlar kän bolupdyr. Egerçendiki soram nisi-nabut bolup aradan gidipdirler. Hawaryç diýýär, Murjiýe diýýär, Kaderi diýýär, Jebriýe diýýär we şoňa meňzeş muhtelif jemaatlar. Emma hemçenan ki awal söz berdim, indiki kysmatdan beýläk ýeter Hudaýyň bendesiniň jemaat tebligiň hakynda aýtýan şöpeleriň hakynda. Emma şu Hudaýyň bendesi kim şi? Tüwelemeden şeýle selle bilen sakgal diýseň sünnete mutabyk, saç diýseň sünnete mutabyk, Şupar bir hiddete şiddet bilen gürrüň berýär ki, bilmeýän adam haýygat, hä, bular dogruja aýtýan gürrüň-de, ynanmaýany-da ynandyrjakmy diýip duran ýalak bir gürrüň şuň aýdyp duran gürrüňi. Kim şu Hudaýyň bendesi? Bi Suhanany muhterem ki jemaat tebligiň hakynda kepleýär. Bi awal başda-da aýtdym. Welaýaty Kunduz Afganistandan şahsy bi name Muhammed Neman ýa Mufti Neman. Bi guruh guruh seýfiýeden. Biz sofi diýip iddiamyz bar, iddialary bar. Guruh Seýfiýe ki şu edaramyzda bar-a. Ýaňy arada elhamdülillah şolar bilen munazara boldy. We umuman film munazara-da daş-töwerege ýaýrapdyr. Bulaň ulakan pirleriniň ady Seýfurrahman, maruf be Pir Ärçi diýerler oňa. Awwal Afganystandady. Soňram döwleti Taliban muňa muhalyf durýar, alyp barýan sünnet ter ýoly hylaf sünnet diýip, ony küllen Afganistandan terd edip-de çykarýarlar. Ony haýtan Pişawere Pakistanda baryp jaýlaşýarlar. Ony haýtan hem şeýle dünýeden gaýtdy. We zahyran belli bolşy elbetde men owadan bilibilmedim. Wallahy alem şif gürrüňi hem ki berlipdir. Zahyran şol Seýfurrahman sahabyň öwünde berlen ýalak boldy. Teswirler beter wazyh däl mütäessifana. Başda musulman dogan Awwalda bir üç tarap aýtdym ki biz tesewwufa hiç bir inkarçylygymyz ýok. Tesewwufy biz kabul etýäs. Elhamdülillah biziň-de adymyz şu sofylaryň içinde bar hulasa. Bir beýeti diýip bizde-de bar ýok zatda. Emma haýsy sofy, haýsy tesewwuf ol bir sofçylyk ki Kurana görä bolsun, sünnete görä bolsun, şerigata görä bolup duran sofçylyk bolsa. We muny-da bileýli ki, biziň hemme lokallarymyz, ýagny tamam ulemaýy Dýubend we tamam ulemaýy jemaat teblig, şularyň hemmesi tesewwufa kabul. Tesewwufy ki, Kurana görä, sünnete görä mutabyk bolsun. Mütäessifana emma bu güruh, bu güruhy ki öz adyna Güruhy Seýfiýe dakypdyrlar, bularda köpden köp, känden kän lagzyşlar bar ki, akydalary halafy yslamda, We furuatda küllen muhalefe fiqh hanefi. Ki öwräkde siz gürrüňleri eşidersiňiz we özüňiz gyzawat edersiňiz. Ki aýa şu Hudaýyň bendesiniň aýtýan gürrüňleri furuatda hanefi mezhebe görämi? We akydalaryndan inşallah taala men birnäçe zatlary gürrüňiň arasynda gürrüň bolşuna görä aýdyp bererin. Keşileriň akydasy-da Ähli sünnet wal jemaatyň akydasyna görä-de, hawa. Tasawwuf bir Torygy tezkiýäň biri. Emma mütäessifana şu tarygy tasawwufda hemişe gümrahy hidaýatdan kän bolupdyr. Ýagny şu sopçylyk ýoldan dörän gümrahy, dinden azaşmaklyk, dinden çykmaklyk ümmet yslamyň içinde şuň peýdadan beter zereri beter kän bolupdyr. Muny kim aýtýar? Imam Rabbani rahmetullahi aleý Jildi ýek mektubatynda, dwisti bist mektubda, sefeýi çarsady si ýek. Jildi jedid, ýagny çapy jedidinde onda şeý diýip aýtýar, Ez walide buzurgem şenidem, öz atamdan şeýle eşitdim diýýär. Ki rahimehullah mi fermuden, ekser ez guruhay heftadu millet ki bi zalalet refteend ve rahi rast ra gum kerdeend, menşean duhul der turuky sufi est. Sofçylyga girip ýoldan çykan, şuň köpüsi sofçylykdan boldy diýipdir. Ki kara be enjam naresanide, Galat-ha kerdendi be zalalat reftendi. Köp gümrahileri ki şu ümmet yslamyň içinde bolupdyr, ekseri musulman dogan müteessifana şu labasy tesewwufda bolupdyr şi. Sofçylyk at bilen öwrülipdir, men sofy diýip, men pir diýip, men gol alýan diýip, şu form näme etipdirler? Özleri ki gümrah bolupdyrlar we başgaki adamlarda gümrahiýet çykarypdyrlar. Elbetde bir zat-da bar ýöne. Sofçylyk, hakyky sofçylyk näme? Hemin töri baryp-da birine hawa men palana gol berdim. Ondan-da çykyp gaýtmaklyk aýda ille habar almany. Ýedi aýdan bir, alty aýdan bir baryp. Bu esl sofçylyk bu däl. Esl tasawwufy ki awwal şoň bonýady şol haýrul kurundan bäri gurlup gaýdypdyr. Eger şindiki ady tasawwuf bolmasa-da, soňram bina bir mewardy haryjy adyna tasawwuf kylypdyrlar ki, ýeke turugy tezkiýe Musulman doganlar, şu hakykat sofçylyk diýip berlen zat bir piriň ýanynda, bir hakkany ulamaň ýanynda, bir hudaýlykly adamyň ýanynda bir muddat gezmeklige diýilýär. Näwede? Imam Gazali rahmetullahi aleyhi wede Nizamiye Bagdatda ders berip beren wagty gitdi, oglan uşagy äp berip, bir 10 ýyl tezkiýäň yzyndan gidipdir. Soňram çyndan pir bolup öwrülip gelipdir. Hakykat sofçylyk diýilýän zat şi. Şu zindigi ruzmerre, şu taallukat-y dünýewiňden oglan-uşagyň harçjazyny tapyp, gidip bir hakkany adamlaň ýanyna bir muddat gezmeklik hakyky sofçylyk şi. Emma bu sofçylygy ki biziň aramyzda ba, ýöne palana men gol berdim bir zat mende şuň sofsy, musulman dogan mundan bir hiç bir tezkiýe adama hasyl bolmaýar. Elbetde hä, sofçylyga men gol berdim diýip häli-şindi baryp dursaň, Häli-şindi rahnamaýy alyp dursaň, halatlaňy aýdyp dursaň, külli zendigiňde sen şony rahnama tutup dursaň, oňa-da bir hakkany pir tapmaly elbetde. Aýaş Türkmensährada bir hakkany piri bamy ki biz şoňa gol bereýli, hä şoň el bir jaý sual heniz. Hakkany pir bolsa we şonuň ýanynda bir muddat gezseň we bir muddat bolsaň, Hä, adama bir tezkiýe hasyl boljak. Emma gürrüň nämäň üstüne? Hakkany piri tapmada gürrüň bar. Hakkany piri adam boljak bolsa haky aýdar. Gewün gören jennet görmer diýipdir. Halkyň gewünini görjek bolup haky basyrmaly däl. Haky aýdar, halk söýse söýsün, söýmese söýmesin. Hadysda gelipdir, Pygamber sallam aýdypdyr-da. Pygamber sallam näme diýýär? Mefhum hadysda şeýle gelýär. Her kim haky aýtsa Allah razy bolsun diýip. Halk narazy bolsa bolsun. Halkyň maňa saňa berjegi bir aýal. Ona berip sawdylar ony. O öýde ýatyr o. Halk göýün gördi, görmedi, ýok, hak pir boljak bolsa, bu zat bilen iş bolmaly däl. Pygamber sallam diýdi, her kim hak aýtsa Allah razy bolsa bolýar. Halk narazy bolsa bolsun. Halk bilen näme işimiz bar? Näme bolar diýipdir. Allah razy bolar, adamlar-da Allah Taala şondan razy eder diýipdir. Allahyň etjek işi bi. Duşmanlar dost etjek şeýle bir adamy. Emma her kim bir adam haky aýtmasa, Adamlar narazy boljak. Adamlar bizden göwreni çekjek. Adamlar gyn görjek. Näme bolar diýipdir Allah Pygamber sallallahu Allah narazy bolar diýipdir şeýle bir alymdan. Şeýle bir adamdan, şeýle bir pirden. Adamlar da Allah Taala narazy eder diýipdir şondan. Gözümiz bilen görüp dur şu zatlary. Haky aýtman, aýtman halkyň göwnüni görjek bolup, ulamalarymyz adamlar gözünden düşüpdi. Adamlar razy etjek bolup biz hak aýdamzak, Adamlaň göwnüne degmejek bolup hak aýdamzak, bedgatlary aýdamzak, halky razy etjek bolýas, Allah Tagala gaýtam Allah ki narazy ýüze ýüz, adamlarda Allah Tagala bizden näme edigli? Narazy edigli. Şo taýdan sofçylyga hiç kim inkar ýok. Emma sofçylyk dogry sofçylyk bolmaly. Şeriata mutabyk bolmaly. Elhamdülillah bir guruh seýfiýe bilen ýaňy siýek ordi behişde munazara boldy. Sidisi elhamdülillah Paýlanyp dur. Mütäessifane biziň aramyzda-da şu jamaat bar. Şu guruh seýfiýe diýip, sofçylyk diýip, şony gygyryp-çygyryp musulmançylygyň abraýyny almak şaýgatynda. Şu jamaatyň bir äsli bir hasysaty bar. Ýagny şu jamaaty seýfiýe, sufiýe seýfiýe bir äsli bir alamatlary bar şulaň. Äsli alamatlaryny birçe dilese bardan gürrüňdeş bolýan onuň özleri bilen. Äsli jamaat şu jamaatyň. Hususyýeti näme? Jemaat tebliga baýat duşman bolmaly. Ýani her kim şu jemaata girjek bolsa baýat jemaat tebliga duşman bolmaly, osam şu jemaata girmeli. Ýogsam girebilmeýärler. O näme diýip beýle bolupdyr? Näme jemaat tebliga bile barmak ýoly? Hä, bulara bir sürü bedaat bar aralarynda. Bir sürü hylaf-y şer bar zat aralarynda. Ulemaýy Dýubende ýabyşdylar, Ulemaýy Dýubend Henefi mezhep pekge, Gaýym Henefi mezhep ineme fetwa kitaplary ýazypdyr. Olara zat diýibilenaklar. O hem ştada bile ýetim guzy ýaly jamaat tebligy tapypdyrlar, jamaat tebligyda bu mesail yhtilafy ile bilen işleri ýok. Öz usullaryna görä zähmet çekip gezip ýörler. Ulamalarda ganymat bolsa bir zat diýip batanak, şu wagt öze biz ulamaýy jamaat tebligydan şu wagt şu wagta çenli jamaat tebligy hakynda şeýle bir gürrüň berip durulanak. Emma wagty ki özleri şu form CD urup şuny paýlap musulman milletiň arasynda halafyz şeriat zatlary pahş etýärler. Biz mejbur bolýas CD urmaklyga. We şu wagta çenli Käwagtlar aýdýar sen diýýär, yhtilaf döretýäňiz, falan etýäňiz. Mantagan siz balan külen behem urugly. Musulman dogan şu wagta çenli biz näme CD urupdyr, şuňa sebäp başdaky jamaatlar. Gelýär 29 gije radiodan o da lap seher wagty Wehhabiýet tanymallyk gürrüň berýär. Biz asyl öýden çykar ýaly eden akla. Dogan gardaşyň öz daş töweregiň saňa şeker çüwle. Ama Allah onda wehhabi bolma şahunyň aýdyşyna görä. Mejbur bolýaň gürrüň bermeklige. Ýa inäle kim şu Guru Seýfiýa hakynda sal haşdaş işde men bir CD gurdum. Hop näme diýip gurdum men CD? Aý hem tüdi mesligime mi? Ýa biz jydaşyp gezip biýäs ahy. Biz zat diýemýäs şu aňsatlyk bilen aý yhtilaf bolar ýok bolsun öz işimizi edibereýli diýýäs. Gelýär inälekem Akgalaň menberinde. Menberi jumgadan. Jamaat tebligy ile bişeref biziň jawallamyzy azdyrýar falan. Menberi jumgadan şu yhtilafy agzamlar gürrüň bar. Sen gaýratyň bolsa gel munazyra. Bir çyzarap geldiň munazyra gördüň şoň agybaty näme bolýar. Siziň alyp barýan tertibiň hanefi mezhepde bar ýokdugy belli boldy ki. Wagty ki özleri şuny başlaýarlar. O özleri pişgadam bolýarlar. Biz mejbur bolýas CD gurmaklyga. Hawa, şoňki ulamaý Dýubende zat diýip bilenaklar çärelerini tökedip ulamaý jemaat tebligy ýapyşypdyrlar. Ulamaý jemaat tebligi de käde-käde çäreni tökedip şular näme etmek bolýar? Şularyň hakynda gürrüň bermek bolýar. Hemçinany köwede Molana Mehmet Omar Sarbazi rahmetullahi aleyh mektubaty bar. Üç jeldi çap bolupdy. Üç jeldi meňemde bar, elhamdülillah, dördünji jeldi ýaňy çap bolup ele gelişi. Okyp berjek metlebim şondan. Dördünji jilt, Mektubat-y Serbazi rahmetullahi aleyh, sehfeýe sisede şeste heft, Mektub-i nuhsedi hiftesinde biri şi selsele-i seýfiýeden soraýar. We şu jamaat diýýär, jamaat tebligi bilen diýýär, muhalyf şula diýýär. Beraýçe beraderani hesen der seýfiýe ki ba jamaat teblig muhalefet mikunen diýýär. Näme diýip şular şeýle diýýär? Soraýar Molana Mehmet Ömer Serbazi rahmetullahi aleyh. Molana jogap berýär. Mektuby Nuhsadiýfde sefre sisel şessefinde. Onda aýtýar. Ellet muhalefete şan ba cemaate tebliği ines ki işan ehli bedet yani seyfiyeler aýtýar. İşan ehli bedet ve mubtedaan ve ehli tebliğ beraks anaha muvahhid kamilen. Kare hemin ha şu seyfiyelerin işleri. Kare hemin ha azre hadis ve ulema Rabbani durust nist. Muttebi'terin be sünnet ve durustterin ve faalterin güruh der seraser dünya cemaat tebliği mi başat. Düşmen ve muhalife işan yani düşmen ve muhalife cemaat tebliği muhalife sünnet esti. Sonra yine bu tada mektube 867 cild çarymynda sefeý siseddehinde biri şuform name ýazypdyr. Mowlana Mehmet Omar rahmetullahi aleyhe. Der Zahedan ders mihanem. Ta inki be terefi Türkmensahra keşide şedem. Taliban anca be zahir tabe sünnet ve şeriat buden ve ba pirişan beyat kerdem. Baden be hemrah şeyhişan, şeyhiman be didar şeyh şeyhişan. Şeyh şeyhiman der Pakistan reftim, der Pişaver, Seyfurrahman Rahman sahabyn ýany Der anca hem zahiren tabe sünnet şeriat buden. Veli muridan der vakti bisýar kem isbak ra miguzarandyn. Bir azajyk wagtda şu sabak taýy tasawwufy çalamjak çalamjak geçirýärler diýýär. We halife mişeden çalamjak diýen näme halife bolýarlar. Hatda bir bisawat adamy da halife etip goýberýärler. Hatda bolýar şundan puluny berýär, beýle näme etýär? Medreki hilafet şulan aksine sadyr etýärler. Ýalan näşe aýtýan gürrüň. Sabyt edip bilýän her kim gelsin, şu guru seýfiýaň içinde girip, gezip çykan adamlar şonuň öz agzyndan eşiden gürrüňler şular. Azajyk wagtda halife bolýarlar diýýär. We bemen hem ba'de se çarma senedi hilafet daden. Şu name ýazyp duran adam aýtýar. Kitabi bemen dade şot ki aksay azu, ýani aksay Seýfurrahman deren bud. Ke do ta be toru mustaqim gerefte şude budan. Zira veyra caduger gofte budan. Pes be ısrarı muridan in do aksa gereften. Ve der zemin cemaat tebliği ra kabul nedaret ve fetvayı kufrişan ra sadır kerde ast. Hala befermayid in tarikat ra edame bedehem ya ne? Mevlana Mehmet Ömer Serbazi rahmetullahi aleyh şunu sorapdyrlar. O da näme fetwa berýär? Men hiç kim bilen düşmenimiz ýok. Bu tada gürrüň şerigatyň gürrüňi. Garny bir doganym-da bolsa, garny bir atam, enem hem bolsun, eger alyp barýan ýoly şerigata ters bolsa, Hetmi şoň tersligini elan eger aýtma bolsa men aýdar. Kuran şu hokmy bize berigli, I'dilu welew ala enfusikum. Adyl boluň, dogry boluň, dogry kesiň, eger çendiki öz zereriňize bolsa diýýär. Ewil akrabin ýa familliňiziň zererine bolsa dogry kesiň diýýär Allah Taala. Ewil walideýn ene-ataň zererine bolsa dogry kesiň diýýär Allah Taala. Dogryny dogry aýtmak bolar. Mende ýalňyşlyk bar, o jüdägäne gürrüň, meň günäkärçiligim özüme. Emma fetwa sorasalar, we şu meň bilip duran zadym bolsun, her kim bolsun baýa şuny dogrusyny aýtmalydyr. Hiç kim ta duşmanlyk ýok. Inälekem, meň ýaşym kyrka ýetip barygly, aňyrsy görnüp dur muň. Inälekem sakgalla, ak görnüp dur, ölüm gözüň öňünde şu wagt. Haçan çukura gaçsaň belli däl. O tada halkyň öweninden, halkyň ýamanlanyndan, halkyň saňa mufti diýeninden, hafyz diýeninden, ahun diýeninden bulardan maňa peýda ýok. Peýda bolsa şu men niýetimi dogrulap gürrüň bersem we niýetimi dogrulap kefe aýtsam şundan maňa peýda boljak. Halkyň ýamanlanyndan-da maňa peýda ýok, halkyň öweninden-de maňa peýda ýok. Haýygatynda biz bu zatlaryň yzynda-da däl. Aýtýar. Bende hale in agara şenidem, weli nedidem. Emma az hemin here hemin çend hereketiş ke hodetan beýan mikonid, ýagny jemaat tebligini red etýärler, ekil çekdirýär diýip aýtýarsyň, azajyk wagtda hilafet berýär diýip aýtýarsyň we diger muridaniş beýan kerden, bende in şahs ra qabile piri we muridi nemidanem we az deste çinin efrad beýeti sünnet rewan ist. Aks gireften bi in umumiýet harame kat'ist we muhalefeti jemaat tebliginiz haram est. Nezer ehkar in est ki in çinin eşhas mustedrij we şobedebaz hesten beyet ez deste çinin efrad rewan ist. Şuma ihtiýar darid diýip soram. Alan ki bi mesnede hilafet residid hawa üç aý dört aýda senden halife etdile diýýär-de. Şaýat şirin başyd ez u dest berni darid. Biten öz eliň öz ihtiýaryň öz ýakan diýipdir Mowlana rahmetullahi aleyh. Onuň şu taýda musulman dogan şu jamatyň alyp barýan ýoly halafy sünnetçi. Halafy şeriatçy. Indi baraýly şu muhterem Sohadany Gunduzyň jemaat tebligiň hakynda aýtýan şöbheleriň hakynda. Bundan hulasa Allah maaf etsin. Gürrüň uzagraga çekdi men bir şirketler aýtjak bolup sizi esli maksada ýetmekden men bir mydar haýyl boldum arada. Bu Hudaýyň bendesi kitap okypdyr El kawlul beligh fit tahzir an jemaati teblig diýip kimiň ýazan kitaby gaýry mukallit selefileň wahabileň ýazan kitaby ki o ulemaýy suudide awal aýtdym Hemme ulemaýy suudi, wahhabi de, belki o taýda hanefi mezhepde bar, hemme mezhepden-de bar. Emma döwlet şulaň ellerinde mutäessifana. Ki şo taýda goýmaýarlar mezahibi erbäň teblig bolmaklygyny. Oň şo taýdan bu Hudaýyň bendesiniň aýtýan keplerine gawy gulak asyň. We meň-de aýtjak gürrüňlerime gawy gulak asyň. We eger men şu aýtjak gürrüňlerimde hanefi mezhepden çyksam, Kurany öz ýanyndan tefsir etsem, Hadysy öz ýanyndan tefsir etsem, Hanefi mezhebiň gürrüňinden men çyksam, siz meň kepimi kabul etmäň. Ony tanda meň kepimi kabul etmäň. Eger biz göreýli, jemaat tebligiň alyp barýan ýoly Hanefi mezhebe görä bolmasa, red edeýli küllen. Awal başdan red etjek de men şony. Eger wagan şunuň alyp barýan ýoly halafy şeriat bolsa, Halafy sünnet bolsa, halafy hanefi mezhep bolsa, onda her kim bolsa, ýaňy aýtdyk, garny bir doganyň hem bolsa, olardan elamy bizar etmeklik gerek. Ýene bir bölegini gulak asaýyl ta inşallah taala. Başgasyna şopenden jogap berer ýaly.